160 ýyllyk ýubileýi münasibetli şol ýerde dawaraly çäre geçirilýär. Idi doganar şol dawarada da ýani halipamyz Täs Mehmet aganyň ömür dörejiligi barada, şeýle de onuň döredен eserleri, bir näçe saatlary, aýdymlary barada biziň ustad halipalarymyz, halk ýazyjylarymyz halipalarymyzyň geljekki nesillerimiz öwrenör ýaly bir näçe çykyşlaryny şeýle-de halipamyzyň döredен saatlaryny iýdigiderli halk köpçüne ýetirýärler. Idi doganar bizim ödürjük toparlarymyz bilen şu Ahal welaýatynyň medeniýet merkezinde bolup, şol ýerdäki Türkmenistanyň halk bagşaty Täs Mehmet Tuğhan Gulypowyň 160 ýyllyk ýubileýi münasibetli şol ýerdäki dawaraly çäräni gyzgynyň size ýetirer. Şeýle-de bir näçe aýdymlaryny halka ýetirer. Idi doganar biziň geçmişde ýaşap geçen ustad halipalarymyz ýatlap, olaň ömür dörejiligini geljekki nesillerimize ýetirmek üçin bir de halipa şähertlik ýoluny açyp beren, gahrman arkadagymyza peder ýolunu dowam etdirýän arkadaly gahrman terdarmyza köp sag bolsun aýdýarys. Goý gahrman arkadaly gahrman terdarmyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähwitli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriniň elmidama rawaşdyra wetdenmeni tüýsüremizden ardulap, Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň medeniýet merkezine geçirilýän dawarany, gelýän mehmanlaryň ýürek buýsançlaryny iýdigider size ýetirer. Ona mehribanlar, häzirlikçe bizden daşlaşmaň, biziň bilen galyň.
Gel kimin vaya keşfeyler dünyanın var mı bu bana vadavun sana ümid edilmez ya marhele ya kimi Çeşmimin körünü akıllandırım yeter Yasın basın Arı aşık aşık kariye gül vardır gel vardır Ay görün aydır ve ay bulurlar kim yardır Yohol yürüsüzdür derdir ey derdir Adam çıkar Çıkan toplum kendin üdedim nelerin kendin Yasın aşkın Assalamu alaikum. Bir karar devletin teve yamının kalkınışı dövrünün bağıtiyar rayatlari. Halipalık şagirtlik yolunu iyilgilerli devam ettirmege bir ayrıtın bir ulum mümkünçülükler döredip beren Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadağlı kahraman serdarımıza şu döredip beren acayip mümkünçülükler için sunğata koyan sarpalar için köp sağ olsun aydiyaz. Oy olun zanları sağ olsun, ömürleri uzak olsun. Ehli tutumlu işleri, ravaşlıkları beslensin. Hormatly adamlar, kadırlı mehmanlar, Ahıl vilayetinin Göktepe etrafının şu acayip medeniyet köşkünde meşhur halipalarımızın biri, Türkmen saz sungatının ägirtlerinin biri, saz sungatına öçmejek izler koyan meşhur halipa Täs Mehmet Suhan Guliýewiň 160 yıllık jubiley toyuna bağışlanan acayip aydım sazly davaral çärämizi sinin bilen başlaýar. Edil adamlar Halipalyň mektebi, halkyň ruhy mirasy atly
aydım sazlı davramyny geçirmek üçin Türkmenistanyň Medeniyet Ministrligi, Türkmenistanyň Ahal welaýatynyň medeniyet bölümi şeýlede Göktepe etrabynyň häkimlik hem jemgyýetçilik gurulmalary ýakyndan ýardam berýärler. Erýär adamlar filmiň başynda arka dagymyň şeýlerek sözleri. Arka dagym sözleri medeniyet halkyň kalbydyr. Şirin mukamdır sazları medeniyet halkın kalbidir. Çetimleri, öydümleri, feyvidir halk aydımları, arkadağın aydanları medeniyet halkın kalbidir. Koşu kalamları mani, dünya dolya şöhret şani, arkadağında tayani medeniyet halkın kalbidir. Bizim şu çevremizde bir nece halipalar, bir nece yaşlılar, bir nece bağışı sağlanlar, katnaşyalar, şeyle fırsatı men ilki bilen adil mehmanlar şu davramıza katnaşan halipalar bilen sizi tanış etmekçi. Türkmenistan'ın halk artisti, sazşınas Amanovet Saparov halipamız. Şeyle de hormatly adamlar, Göktepe Etraf Bilim Bölümünün işgari Döwlet Murat Pürmemmedow. Şonuň alla miraskar halipa Taňryguly Bäşimow gatnaşýar. Hormatly adamlar, hemmeňiz bilýäňiz Göktepe topragy bir mukaddes toprak. Bu taýda şeýle bir meşhur bagşylar, sazanlar dünýä inen il güne bir bagş eden toprak. Şu toprak dogrusunda şeýler aksetirler bilen şu gepleşigimiziň başyny başlasym gelýär. Rehin joşýar ygtybarly. Göktepe'niň ýaýlasynda. Amanaga alty garly. Şu topragyň ýaýlasynda. Toýda çapyp odury bar. Sunwata bay güzeri bar. Iliň gurbanlary bar. Şu topragyň ýaýlasynda. Garagazmaň tary bardyr. Göniň kelin zary bardyr. Sahymly çary bardyr. Şu topragyň ýaýlasynda. Hanaga mukamlar düzen, her nalasy bagrym eden, Kerim Şahyr goşky düzen şu topragyň ýaýlasynda. Arkada Serdar bilen sungatymyz arşa galan uslatlar kemale gelen Göktepe'niň ýaýlasynda. Indi hormatly adamlar, gepleşigimiziň başyny halipamyz Türkmenistanyň halk artisti Amanovet Saparov'a berilýär. Amanovet aga biz döwrüňizde halipanyň bir şagirtleri bilen gabat gelsensiňiz. Aýdaly onuň bir meşhur şagirtleri bar da. Olar bilen gabat gelensiňiz bir näçe sazlar siz ýazga geçirdiňiz. Uman sazçynas hökmünde şu dogrusunda bir halk köpçüligine özüňizde bir ýakymly ýatlamalary, bu gurulňlary aýdyp berersiňiz diýip size uly hormat bilen söz berýäs. Şu Türkmen sungatynyň, aýdymsaz medeniýetiniň ösmegine, onuň taryhyny öwrenmekde, geljegine nazar aýlamakda, Kahraman arkadağımızın bir acayip kitabı 2015-nji ýylda 3 dilde Türkmen, İngiliz, Rus dillerinde çapdan çykdy. Şol acayip işinde Kahraman arkadağımız Türkmenler aýratyn hormat goýmagyň nişany hökmünde amanyelli gönübege saýadyň kel bagşyny bolsa mukamlaryň piri diýip atlandyrýarlar diýip özünden öň hiç bir jurnalistiň ýazgyň şahyryň aýtmadyk ajayip kesiplemesini beripdi. Şol ýyly dowlat gelir bolsa atdy meşhur işiň ýene bir bölüminde Kahraman arkadağımız halkyna hyzmat eden beýik sungut ustatlarymyzyň
hersinin davaralı senelerini, öz ovalarını, öz etraflarını, öz vilayetlerini geçirilse gowu boljak diýip bir ullukan gowu teklif girden eken şu kitapda. Ine şol kitabın çıkan yılınyň ahyrına şu zally, şu ýerde Amanyýly Gönübegiň jubileyini geçiripdik. Ine oturulun arasında son şahiatlary bolanlar bardyr. Ondan soň Molla Täsmiradyň, Sahy Jepbaryň, Kelbaşyň, ýene-ýeneleriň şanly senelerini, jubiley senelerini geçiripdik. Ine dek geçen ýylam şu ýerde Hana Täs Mehmet agaň 4-nji ogly Çar Täs Mehmediň 100 ýyllygyny geçiripdik. Ine şeýle ajaýyp başlanyjy Kahraman arkadaşımız özünün şol kitabına maslahat beripdi, teklif edipdi. Şol teklif maslahat esasında da diňe bir ahalla ýa-da Göktepe'de däl. Beýleki vilayetlerde de şol vilayetlerde dogulup öňü besip sunwaty bilen halkyna hyzmat eden bir giden leheň bagşylaryň, sadanlaryň jubileyleri geçirilip gelýär. Muny vilayet medeniýet bölümleriniň Medeniyet Ministerliğinin ullukan tağallasy bilen şu zatlar geçirilip ber. Şu ýaşy däbin arkadaşymyz tarapyndan başlanan da men şonu hemmemiziň bilmegiňizi isleýär. Sebäbi şol başlanýan mundan beýle dowam etjegini gatynan ýan sebäbi türkmen halky aýdym sady sunwaty gaty ulu gadyr gymmat goýan halkdyr. Indi Täs Mehmet ağa hakda gurrun getsek, Täs Mehmet ağa 4 ogly bolupdyr. Ulusyny Oraz Mehmet, Pir Mehmet Han agaň 2-nji ogly. Pir Mehmet ağa Ýaňalada, Owada ýaşapdy. Men görüpdim, ine Pir Mehmet agaň agtyklary, çoglukları, şuňky gepleşmede gatnaşýarlar. Täs Mehmet agaň 3-nji ogly Hoca Mehmet direkenler. Ýöne Hoca Mehmedem gaty ustad Erber sahanyny bolup ýetişen. Onuň bir ogly bardy. Recep diýerdiler. Biz bilen deň duşdy. Biz Aşgabatyň 26-njy mektebinde. Recep da 14-nji mektebinde okuýardylar. O wagt şol mektepliň arasynda sport bäsleşikleri, beýleki bäsleşikler, festivallar geçirilerdi. Indi Täs Mehmet ağa 4-nji oglum Çar Täs Mehmet. Onu bilýänsiňiz, ýaňam aýtdym. Edil bir ýyl mundan şu ýerde Çar ağa 100 ýyllygyny bellek geçipdik. Çar ağa bilen ol radio ansamblyna köp ýyllar ýolbaşçylyk etdi. Men hem radio telewiziýanyň aýdym saz bölümlerini işledim. Hälisini iş bilen duşardyk. Çar ağa oğulları Ata Täs Mehmedi, Agtygy Döwran Täs Mehmedi köpüňiz bilýärsiňiz. Olardan galan aýdym saz ýagrary halkyň arasynda giňden ýaýrady. Täs Mehmet Subhanalyň şol aňyrdan gelýän gowy däwini bugun Altymradyň ýolbaşçylygyny edilýän ansamblda işleýän oglanlar. Beýleki şol orada ýörüýte orta ýokary saz bilimini alan adamlar Pir Mehmediň oğullarından bolan ýigitler kän. Olar şu wagt her bir ýerde işläp ýör, okap ýör. Diýmek şol aňyrdan gelýän sunwaty sada bolan höwes halka sunwaty özüniň ezberligi bilen halkyna hyzmat etmek däbi Täs Mehmet Subhanalyň gaýdyr gelýän diýip bugun dowam edýär. Biz oňa guwanýas, begenýäs.
Ben yine burada da aydasım geliyor. Täs Mehmet ağan kakasını da suğan ulu sağlarını diyerekenler. Ben bunun bir toparını sahagadan eşittim. Beyleki Täs Mehmet ağa bilen bile işleşen halifelerin bilen tevilen görüştük, duştuk. Qara bir kitap birdat yazacak boldum. Köp adamdan sormalı, bilmeli, arıklamalı oluyor. Türkmen halkynyň gadymlygy ýaly oň medeniýeti, sunwaty hem üren gadymydyr. Türkmen dutarynyň, gyjagynyň, tüýdüğüniň, gopunyň uwazy, özüniň nepisligi, kämilligi bilen madama bütün dünýäni hayrana goýupdyr. Türkmen milli aýdym sazlary gadymyetden märi pederlenmeliň baş ýörelgesine, kyn gününe de, şat gününe de iň ýakyn hemrasyna öwrilipdir. Hawa, aýdym saz, bu giden bir kudret. Ýöne şol kudrety höttü gelip bilýän seýrekdir. Ol özüniň çyn ustadyna duşanyna başga bolar ekeni. Her kızada ustatlyk gerek. Türkmenistan'ın fono, kino saklayan arşivinde de bir topar malumatlar alıştırıp Mullağa hakta, Kelbaşı hakta, son Sahaga hakta, ya da kitapdan benim giyinden peydalandım. Şimdi Sahaga'nın bir beren gurrunun üstade yatlarım geliyor. Ol oğlun ka ilki oğlun bakşı diyen adını alandan son bir sebep bilen sesi yatıyor. Onun Ceppar Ağa da Irak oğlun sahı yaş oğlun vakti ne emetseyini bilen ağ. Inni men üçün bu dünya kutordu. Ne emetsem kendi şu ecesinin yanında nalap oturup gurrun verip oturka Täs Mehmet Ağa geliyor bunları. Täs Mehmet Sulhan oluyor. Geliyor da Göktepe'ye var. Katı bir kova adam var diye. O adam sağlarına diye. Kul Mehmet Kunlu diyerler onun adına diye. Kara Kunlu, Kul Mehmet Kunlu ikisi doğun. Şu Kul Mehmet Kunlu diyen yine bizim belli artistimiz Amanul Mehmet'in kakası. Täs Mehmet Ağa oğlun sahiri getirip sonra ay diye bulluya şuat belki asılar mun ses diye Allah ikinci gedek mun kaytarıp verir mun kıyali yiti dehin munun kıyali yatkeşlik ken yok kabat gelenak diye şu sen yanında olsun oğlun bir olsun da sen öğünde olsun salyan sadılığını dinlesin sen bilen gidiyen toyları bile gitsin bağışı olmasa da ütküsük sağdan ne olma yetişir de deyip Kul Mehmet Kunulur'da koyuyor. Ondan Sahaga doğrudan Kul Mehmet Ağa edil maçtı amanip oğulları olan aman Kul Mehmet'in maçtı Kul Mehmet'in aman Kul Mehmet'in Sahaga da solun üçüncü oğlu yalvar soluydu bir salim yaşaya onun bir unem siyasılıyor. Şu Kul Mehmet Kunulur'un öyünne üzüm dallarının aşağında yatır kadangdan bilbiller sayraşıp bir huvanım kuvvati sakagan kulağını uvar geliyor. Sen neme yatırsın? Bizimkiden oğudagım sesin var. Koşul üstüne diyeni alıp olup onun oğlun oyanıp bir önküce aydan aydımlarının bir yerine kıyırıya on beydi oğdunum, sesim açılayıp duruyor deyip, yine bekreğe kıyırıya. Onun has bek kıyırıya, onun öyde yatan Kul Mehmet Ağa'ya gelip bağırına basıp, inni sesini ayağa sakla. Ehli vermeli masraflarını verip şeydi. Sakağın sesi ikinci edip, Kul Mehmet Ağa, aman Kul Mehmet'in kakasının oyununu, Kul Mehmet Kunlular'da ikinci edip, ses açılıp dünyaya iniyor. Bunu Sakağın 70 yaşı bellenmediğinin ön yüzlerinde bir makale yazmak için öylerini varımda gurrun veripti. Yine solar vardı da ben yankıyım. Sahaga hakkındaki kitabımda yazdım.
bellidir. Mantım gülü yıklarım, yar yanında bellidir. Umuman Teş Mehmet Ağa diýilen halife sahagalar şol derecesine yetmeýärine gaty köp zähmet çeken adam. Atalyk ornuny maslahatyny beren, terbiyesini beren adam. Ýöne sahaga da soň Teş Mehmet Agany öz atasy alyp 1938-nji ýylda ýurdun hemme ýerlerinden ýaş oglanlygyň zehinli halifelerin bir toparını yığınan aşağıda. Şutayda bir ullokan ansambl döretmeli. Şol ansambılda da sağa seni belliyaz diyenlerine oturup ben böyle yumuşuğunu başardığımdan edeyin. Yönü men halifam var, Teş Mehmet Agany şol ansamblın saadi olbaşyt edip bellemeňizi haýyş ediyen diye. Yolbaşylarym şol teklibi gollaýarlar, şeýdip çeperçilik, gurumoçuluk işlerini sağa alıp barya, sağda yolbaşçılık etmegem Teş Mehmet Ağa alýar. Ine öz halifasına eden ullukan bir formatynyň bir görnüşi şol. Soň bir ýyldan soň şol ansamblın hasabaty bolýar. Bunda Şazy Batyryp Türkmen bagşylarynyň wakar sungat diýen çykyş edýär. 10 günläp şol seminary ýurdun köp yerlerinden atlı, halife, belli başsağınların birlikte yaş oğlanlarım çağırılıptır. Yine şu yıl 39. yılın may ayında başsağınların sonra Sahaga Türkmenistan'ın halk artisti diyen, Orasaları Türkmenistan'ın halk başçısı diyen, Mahtumulu Arla Türkmenistan'ın atlanan artisti diyen hormatly atlar dakiliye. Soň eýem şo döwürde täze aýdymlar döredilýär. Mukamçı kompozitorlar peýda bolýar. Teş Mehmet Agaň bagyşynda adatlyk, hemmämiz diýen bir aýdym bar. Turlagaň ilkinji saglary şo ýyllar döreýär. Sahagaň ilkinji aýdymlary 1924-nji ýylda Aşgabatda egerme dokma fabrika açylanyna şoňa başlap senagat diýen aýdymy döredilýär. Soň bizinki diýen aýdymy döredilýär. Täze aýdym saglary döredýän mukamçy kompozitorlary beýleki ilkinji Türkmen kompozitorlary Aşyr Kuliýew, Göl Muhatyp, Daňatyr oku gutorup hünärmen bolup gelen soňlar Türkmenistanda kompozitorlaryň dörejilik guramasyny döretmeli hökümet karar edýär. Şol kararda da guramaçylyk topar döredilýär. Şeýdip 40-njy ýylda Türkmenistanda kompozitorlar guramasy açılıp soň birinji gurultaýa geçirilýär. Şol guramaçylyk işlerinde şol täze döredilen
döröjülük kurumasına Täş Mehmet Suhan Uli, Amaneli Gönübekov, Pürlü Sarif, dağı bilen birlikte Aşık Kuliyev, Vel Muhatif, Dağıtarıvız fiyarı kompozitorlarım kabul ediliyor. Ine şu zatları men aydiyanımın sebebi Täş Mehmet Ağa dine bir sağdanlı olup ya da halife olup oğaymandır. Ol yurtta şol döwürlerde geçirilen ähli gurumaçylyk, köpçülük çärelerine işen gatnaşan adam. Özüniň şägirtlerine jan teni bilen hünerini öwreden adam. Olaň ezberligi üçin kän zähmet sindiren adam. Şoň üçin bir adamlar şuň Täş Mehmet Agany beýlik halifeler bilen birlikde ulu hormat bilen ýatlaýar. Ol adamlar ýatlanmagy münasip adamlar. Şolaryň münasipdigini bilen soň Gahrman arkadaşymız öz şol ýyly döwlet gerer bolsa diýen kitabyna her barada aýratynlykda durup ahyrynda şolaryň doglan ýoglan ýyllaryny, senelerini berilen atlaryny görkezip hertiniň aýratyn suratlaryny yerleşdirdiler. Merkez arhivden alınan şol işin özü Türkmen sanatyny öwrenmekde, taryhyny, şuny, geljegini bilmekde ullukan täze bir döwrü başlatdy. Sanatçılar, alimler, Gahrman arkadaşymyň şol işine gaty ullukan baha berýärler. Men muny gaýtalap aýdýanlygymyň sebebi hemmesi saz urunun, medeniýet urunun işläp ýören adamlar. Şol kitaby bir gedek däl, iki gedek däl, 5-10 gedek okasaňam her gedek okanda täze bir zatlary göze ýetirýär. Täze bir zatlary etmek üçin pikir emele gelýär. Şol özüň gaty batly öňe gitmegine medeniýetimizde, taryhymyzda şol kitabyň ullukan orunyň bardygyny göze ýetirilýär. Halifalaryň hemmesi Täş Mehmet Agany görenler, oň tälimini alanlar. Öwrenen soňky başlananlaryň köpüsi hemişe Täş Mehmet Agany edil kel başlaýaly, edil gönbek ýaly, edil sar başlaýaly. Şeýle hilap, hormatlap, hälisini gowy ýatlamalar aýdar ekenler. Menim başardygymdan öz ýazan kitaplarymda şolardan belli bir derejede peýdalandım. Şeýdibem bir 5 dürstür okuw bolunmasy diýilen çaklança iş ağaçlar ýazdyk. Köp sag bolun. Amanawy halipa ýatlabalaňyzdan aýdyp berdiňiz. Aramyzda halipa bolup uzak ömür sürmeňizi, şunuň ýaly ýakymly ýatlamalary hälisini halk köpçüligine ýetirip durmaňyzy tüýsüregimizden arzu edýäsiniňiz sag ömrüňiz uzak bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadaşymyz. Hemem Atapendini has kämilleşdirip, has ösürüp alyp barýan Gahrman, mehriban, hormatly prezidentimizi, arkadaşly serdarymyzy bu günler bilen gutlaýan olaryň alyp barýan işleri dowam bolsun. Ömürleri uzak, canları sağ, belen başları aman bolsun. Sağ olun efendim. Hormatly adamlar, biz gepleşigimiziň başynda da aýdypdyk. Halifalaň mektebi halkyň ruhy mirasy atlyk aýdym sazly dawramyzyň arasynda meşhur sazanlar, bagşylar bar diýipdik. Ene häzir siziň öňüňizde ajaýyp sazlar bilen çykyş edýärler. Türkmen halk sazy Täş Mehmet Suhan Guliýewiň döreden bağ içinde diýen sazy. Ýerine ýetirýärler Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserniň halk saz gurallar ansambly.
Assalamu alaykum adamlar. Täş Mehmet Suhanoğlu hakkında aman ağa ören düşnükli gurumlar edip berdi. Bir de Aydar Yal guruma malumat deneyletti. Sonra da bir kakamızdan, atamızdan eşten gurumlarımız hakkında benim bir kısancağını aydıp bereyim hazır. Täş Mehmet Suhanoğlu'nun ödüm aslında sağdan baş çıkan eken. Ondan Täş Mehmet entek yaşka 12 yaşındaka bunu kulgelli usta veriyor. Yani kulgelli usta yanına varıp şunu ali. Täş Mehmet entek 12 yaşında olan son şuna senler halife gayret etti. Sağda ulat şun sağdan baş çıkacağı men dedi. Ondan kulgelli usta da bunu koyup karşılayıp şey edip yani sağda ulatmaya başlıyor. Sağda urediyor. Bir neçe vaat geçenden soň ýa-ni aman gellem kul gelirsen şägird ekenler. Aman gel gönbek. Onun aman gel gönbegi şagyrýada men näme garradym diýeni seni öwretdi. Şeýlelik bilen Täş Mehmet ýa-ni 12 ýaşlarynda 14 ýaşlarynda ýam aman gel gönbekden taýy öwrenip başlaýar. Ondan soň ýa-ni paýçygaly wagt bolýar. Yani kala ursu bolýardy, aman geldi, wepat bolýar. Şeýlelikde onun kel bagşa şägird bolýar. Yani kel bagşy bilen şeýle gowy gatnaşykda bolup, dogan ýalyk bolup gatnaşýarlar. Aman geldi gönmek bilen hem şonu ýalyk bolýar, öz agasy ýalyk bolup gatnaşyp. Onun kel bagşy bilen kän dugu demek bolmaly bolýar. Kel bagşydan taýy öwrenýär. Ödüm yani güýçli sadanly bolup geçýär. Onun kel bagşam arasynda diýer eken, biziň aramyz bir müçede ýok. Şoň üçin sen maňa halifa diýmeseň mor diýer eken. Şonda diýär, Täş Mehmet diýär, ýok, men ömrüm etýänçe sana halifa diýernipdir. Onun şonluk bilen bular ören, bul gatnaşykda bolýar. Kel bagşy bir aýlap Täş Mehmetiň ýanynda gezmäge baryp, ýanynda saat salar eken, şo taýda ýanyna bolar eken, Täş Mehmetiň. Aragatlar şeýle gowy bolupdyr, gowy görşüpdir, saz öwrenipdir, bile saz çalypdyrlar, saz öwrenipdirler. Umuman mukamlary gatyp ek seljeripdirler da. Şol ähli türkmeniň sazlaryny ýitip gitmedi ýaly şu derece ýetiren adamlaryň biri bolupdyrlar da. Täş Mehmet 4 sanak ogly bolýar, 5 sanak gyzy bolýar. Şol 4 oglunyň ulusy biziň atamyz Pir Mehmet. Ondan kiçisi Oraz Mehmet. Ondan kiçisi Hoca Mehmet, ondan kiçisi Sari. Şol 4 ogl 5 sanagam gyz. Sağsyn otda da Juma Murat Galijew diýip bar. Başga da şular ýalyk, başga tanymal adamlar bar. Oraz Mehmet diýip ogly bolan, ondan Hoca Mehmedi umuman Täş Mehmet Suhanoğlu saz öwredende has bek öwredipdir onu. Onu bir ähli sazlar diýen ýaly Hoca Mehmede geçiripdir. Onun özüniň bir garran döwürleri bar. Şol garran döwürlerinde saz öwrenmäge gelenlere indi siz Hoca Mehmediň ýanyna baraýyň. Hoca Mehmede hemme zady öwredenlerdir. Şeylerik bilen Hoca Mehmet ören ezer güýçli sazanda bolupdyr. Bir gyýylar diýip bir ýekeje sazam
ýadygar galypdyr Hoca Mehmediň. Özüm ýer ýok bolýar. Ýa-ni aman agada dogry aýtdy şol 48-nji ýylda ýer titrände şonu giýjeliň içinde şol çaýgajyklar halat edende ýüregi jatatypdy dedi. Hoca Mehmediň. Ondan 49-njy ýylyň mart aýynda da ýok bolýar şo. Ýa-ni Nawat Gurmuhammedow da şonuň başlaş aýaly bolýar. Ondan Recep Nur diýip bir ogly bolýar. 4-nji ogly Çary. Çar Täs Mehmet, Hoca Mehmedem Çara öwrediýär, Täs Mehmediň özüň öwrediýär. Onu Çar Täs Mehmet ýa-ni 49-njy ýylda Hoca Mehmet ýogalyndan soň Çar Täs Mehmet hemme alanlaryny, ilmlerini ýa-ni Ultartan suratyndan öwrenen zatlaryny halka geçirip başlaýar. Onuň Täs Mehmet Suhan ulam gaty köp saat geçirýär. Ýa-ni Mullaga bilen onuň atogul bolup gelişi, Mullaga bilen şeýle gowy görnüşipdir. Mullagany kel başura diýär Täs Mehmediň üstüne. Onuň Täs Mehmedem şo döwürlerde Ýaňala owasynda bizim owamyzda ýaşapdyr. Şo taýda hojaň tamy diýip bir tam bar eken. Şonu diýär şo hojaň tamyna diýär mulla gelen bolsa diýär mulla diýär şoň üstüne gowy edip ýapyp beriň, suwap zat edip arasalap hemme zatlaryny ýediň menem saat bolsa öwredernipdir diýär. Ondan şonu diýär mulla bilen atogul bolup gelipdirler diýip. Şeýlelikde onuň özi gidenne därdin. Türkmenistan boyunca Aşgabatda çağırýarlar, tadanlara şonu da Täs Mehmet Suhan ulyny çağıranlarna Mullaga anam ýany bilen alyp gidýär şonu. Mullaga Ýaňalada 2 ýyl ýaşaýar, onuň Ýaňalaly bolýar Mullagada. Şeýdibem onuň Mullagada Ýaňalaly bolup galýar. Şeýdip ýa-ni şol ansambla bar ya Aman aga ýaňy dogry aýtdy, Sahaga bar diýdi. Sahaganyň oglanlykdan Täs Mehmet Suhan ulşan ýaly edip terbiýelen, sada ureden, okurdygyny gyrmalygy, aýdym-aýdylaryna, käbir toýlara baranda bek gygyryp aýtmalygyny zadyny bek gorapdyr da. Sebäbi sahyň şeýle sesi bar eken-de, oňa bilbil agşyda adam diýen ekenler de, bilbil sesli, oglan magşyda adam diýip aýdýan ekenler. Ondan soň Çar Täs Mehmediň ogly Ata Täs Mehmet olam meşhur sadanda bolup geçýär. Ataň ogly Döwran ömrü gysga bolup görgüliň, ýöne gaty ýerler güýçli sadanda bolup geçdi. Ähli sadalary bir ýyl ütköşükden şol Täs Mehmediň ýolundan çalpdyrdy. Mullagaň ýoly aýratyn, Turlagaň ýoly aýratyn, Çar Täs Mehmediň ýoly üçüňi her aýratyn ýol bilen gidýärler. Bu gaýtam şo sunuwatyň köplügi, sunuwatyň güýçlüligi şo gaty lokan datlary bolupdyr. Ondan indi men boşga okap berjek. Ol türkmeniň goja dutary, asly gara tutdan ýüpekden tary, sesineşden geler alysdan bäri, türkmeniň dutary, ýüreginiň ýary. Mukam diýip bir goşgy öğretdim. Muman mukamçy, kompozitor, Çar Täs Mehmet. Bunlar hemmesini aglap geçdim. Ýa-ni Täs Mehmediň halipalaryna magladım, soň şägirtlerine magladım. Şunu ýaly diýip bir goşgy ýazdym. Häzir şonu bize okap bereýin. Garryhan atamyň pendini saklap, dutary höwetim ýaşlykdan başlap, yürekden joşýaryn çalýaryn haklap, watanmyň şanyna ýürýäryn mukam. Kadimiyetten gaýdýar sallaryň başy, sünnäledi onu hanaga ýagşy, sary bagşy gardaşy saat sırdaşy, ýadygar goýdular ençeme mukam. Halipalar Mehmet Murat Gulgelli,
Aman gelli günü galada galli, Göktepe mukamı kepel kör çallı, halifalar olup sallılar mukamı. Halifası kelvağışının sağları, yüreğe yakınır hoşa vaadları, kölünne yüzürdü uğağları, şagirt bilen bile sallılar mukamı. Mulla ağa şagirtlerin birisi, ata oğul olup gezdi öğrisi, saplanı, sazın töresi, taraşlap çallılar, bir nesi mukam. Sarin oğlu pürlü şagirdi oldu, ägirtleň sazından çuvalı doldu, direkleň içinde ägirdi oldu, şagirtleri bilen çallılar mukam. Sahy wagşy oglanlykdan ýagşydyr, il halkynyň ýüreginiň nagşydyr, Täsmämmetden pata alan bagşydyr, aýdym-aýdyp çalypdyrlar köp mukam. Hoja Mämmet şary ogullar bolup, çallylar dutary pederjem bolup, halkyň ýüregine galy heň bolup, gursakda ýanglanýar, ösmejek mukam. Jep bar tugur Ay Mämmet Oraz şary, Yağmur Xan Yolaman Akmurat çari, senedine ustad bollular bari, çallılar, ustadlar, döredi bu kan. Xan ağan adını ata götürdü, dine adını del sadını götürdü, oğlu Döwran dutara dil bitirdi, dovam ata dovam, bolunur mukam. Qarasız bir tarap eyyamı gelli, Türkmen mukamının Döwrany gelli, halkın arzuları kemale gelli, Altımurat Salyar, şanlı mukam. Şular ýalak davaraly toýlar kän bolup dursun, ona gaty ullakan işler edýärler. Elbetde etrap häkimligimiň, etrap bilim bölüminiň, Vilayet häkimliginiň, vilayet bilim bölüminiň, Türkmenistanyň medeniýet ministrliginiň hemde beýleki guramalaryň şular ýalak şäherleri guramoklary ören ýurdumyzda geçirilmegi bizi örenbek büýsendürýär. Beýleki derejede de beýleki şahirler, fadanlar, aýdymçylar, şular ýaly tanymal adamlaryň ömür derejeligi barada geçirilip dursa, hatam gowy biz şoňa begenýär. Muň sakatynda da hormatly gahrman arkadagymyz, hem gahrman prezidentimiz dur janlar sag bolsun, ýurt bähwitli, il bähwitli alyp barýan işlerinde ulul üstünlikler arzu edýän. Sağ olun. Aýdyp beren gurrunlaryňyz üçin, okap beren goşgularyňyz üçin köp sağ olun, galamyňyň uzy ýitip bolsun. Xan ağa, kel bagşy, bagşylar başy. Bäsleşip bilermi heýde bir kişi? Joşunny ýad eder aýazly kişi. Hakdan sen bagşlaň iline geldim. Hormatly adamlar, indi şu ýerde bagşylar Füzi Settar Avdiýewiňki, Sadi Alladyrdy çary arawyňky ýerine ýetirýär Türkmenistanyň Türkmengaz döwlet konserniň halk saz gurallar ansambliniň bagşysy Täsmirat Nuriýew.
aydımda hiç zada çalışıp bolmayan bu çägelerin gussasy bardyr. Bu aydımda öz durkun saklayan mukaddes ozaklyň tissesi bardyr. Bu aydym kıyın günne bolar sırdaşyň, kuwat berer, göreşlere yetirer. Bu aydym bir yerde aylansa başyň, aylap seni öz iyiliňe getirer. Käsin gotuň ýowşun atýan nuru var. Käsin gotuň ağısy var, zary var. Garı gazmaň aňyrsynda piri var. Men pirli senede başym egýärin. Päksin gotuň hyzmatynda duranyň, şunu duýsyn, bagyşy bolup döräniň, dünýä heýdişine mäne garanyň, yerimden örtürüp başym egýärin. Toyuna gelenini koşa juganyň, käşatlanýar, käger ahy pyganyň, ak gülli maralda meşhur siganyň koşa diýdim epip başym egýärin. Bagyşy bolup şu toprağa gelenler, ışık ýolunda bagyryn parran dilenler, sahydysy eýwa ýöllüm gelinler, men täzeden bäbek bolup dogyaryn. Ägirdiň öňüne başym egýärin. Hormatly adamlar, meşhur halipalar dogrusyny goşuk setirler aýtdyk. Siziň öňüňizde ýene de bir halipa bagşylanmadyň biri Türkmenistanyň halk artisti Qiyas Durdiýew. Ajaýyp aýdymlar bilen dawaramyz dowam eder.
Köp sağ olun halipa. Hormatly adamlar, elin mehmanlar. Halipalyň mektebi halkyň ruhy mirasy atly aýdym sazly dawramyz dowam edýär. Gadim oğuzlaryň owazy gelýär. Altyn su verilen dilli gopuzdan, qowum haştyň tuğun tuğran aýdýandyr, dünýäni sarsyran. Gadim oğuzdan. Dowullar duňurda sornaý salnyp, kä ýanglanýar gara gazmaň mukamy. Oğuz han aýdypdyr külli kesarqaç, oğuz kentdir. Oğuzlaryň mekany. Sen oýnunda dal bedewler yetişdi. Seni dokulyanır halin ýagşysy. Sennedir kılıcı dutara çalşıp haniyenin ilin şükür bağışsy. Şiir valasy, hergiz şiirden nürýär. Dowamatdyr, algyr pederleň pendi. Bugün Türkmenadyn dünýä tanadan mukaddes topragyň edir perdendi. Hormatly adamlar, kadrly mehmanlar, bir ýa sözümiziň başynda da aýdypdyk. Belli bir miraskar, Türkmen saz senedine, dutar senedine aýratyn hormat goýan adamlaryň biri şu dawramyza gatnaşýar. Miraskar Taňryguly Bäşimow. Onuň öýünde de şu ýaňa aýdypdyk, köp sanly dutar saklaýa. Şunky gepleşigimizde dawramyza da meşhur halipalaň barıp gaqulgelli ussaň, hem de Täs Mämmed Suhangulyň han agaň çalan dutarlaryny hem şun ýadygarlyk köpmünde bize bir görkezmäge alyp gelipdir. Gelin hormat bilen Taňryguly aga söz bereliň. Taňryguly Bäşimow, miraskar ýa-da söz berýär. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Şimdi bugün Täs Mämmed agaň dawarasy, Täs Mämmed aga barada gurulun etsek, Amanyewat halipa gurulun berdi, döwletmat gurulun berdi. Aýtsaň, känä gurulun Täs Mämmed aga barada, ýöne Türkmen dutar samadynyň iň bul üstünleriniň biri bolan halipamyza Täs Mämmed aga. Umman düýün sağlarından başgadan halk taýip çalýan sağlar bar. Misal aýtsak, aýna Täs Mämmed aga taýy. Ýa-ni türlüge çalypdyr, 3 bölek hajgoluk çalypdyr, şoň bir bölegi Täs Mämmed agaň hajgoluk çalşy. Şoň içinde Sarwag şeňem goşandy bar, Kelwag şeňem goşandy bar. Umman Täs Mämmed agaň Türkmen halk sağlarynyň birintegini şu gulak burun goýup köp işler gatkan işeden adam da. Birinci halifasy Gulwelli issa ana şu Gulwelli saňa çalan we ýasan dutar şu 1840-50-nji ýyllar aralykda ýasalan dutar şu Gulwelli saňa çalan dutar hemem. Munda Täs Mämmed aga da çalypdyr, Amanyýelliginem çalypdyr halifalar. Umman Täs Mämmed aga Kelwag bilenem halifa şähert bolup Türkeşanadan Sarwag bilenem Berkel Çokoy bilenem Mämmed Murad Söwrek halifalaryň hemmesini ýanyna aga iniýalyk bolup Türkeşanadan da Täs Mämmed aga. Sagaň bir aýdan söz bar ýa Amanyewat halifa aýtdy bolýany bilen ýatlak geçelim. Meni bagşadan Täs Mämmed aga diýip anır diýerekenden. Şoň öýdi bir anatyna ýetip bolmajak Ulluhan işagat. Umman, mesela öýe dutar bar,
Gurulç Halipaň ýatan dutar 1920-nji 25-nji ýyllarda ýasalan dutar. Şunu çaraga men daýmy sowda beripdir. Täsmäme dağan dutaryna şu. Ömrüniň soňky dutary bolýar şu. Galan dutarda. Gurrun etsen näçe gurrun etsen edip oturmaly. Şoň üçin wagtlarym çäkdiräkdir. Şoň üçin men şu ýalda baralara gatnaşan adamlaryň hemmäňe sag bolun. Bu itaatanyň şu ýaly Halipa şahartyk ýollaryny lokan gollugy berip beren Ahman arkada terdarmyza ömürleri dok bolsun işlere baş bolsun. Sag bolun. Tanrılaga köp sag bolun. Alperen asırlı işiňizde size üstünlükler arzu edýäs. Mehriban adamlar dutar dogrusyny şu wagt halipalar aýdýar, näçe gurrun etseň edip oturmaly bir türkmeniň bir ganyna siňen senet. Ýene meşhur şahirlerimiň biri dutar dogrusyny şeýle diýär. Gel dutar, silläni bakary öwrün, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Mallaganyň ogşap maňlaýyna degren, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Söýgüniň tarypyny dünýä ýaýradan, gümürden odup geçen daýradan, müň magşynyň dilin tapyp saýradan, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Senden ilham alan, senden güýj alan, sana kurban elimdäki bu galam, jep baryň ýelgirşin ýad masalan, kümüş perdeleňi ýüze sylaýyn. Hormatly adamlar, inni Täsmämet Suhan Gulyýewiň düreden Watanym atly sazyny ýene ýetirýär Türkmenistanyň Türkmen owazy tele ýalymyň halksal gurallar topary. Ýol başçysy Altymurat Pürmemmedow. Sag bolun. Siz oton lowlap duran odamy. Siz kerem kudratmy, ya siz zadymy,
Yanlanan mukamlarınız, aydımınız dilsiz yipsiz, dank koyan adamı. Sen moynunda şu toprakta yetişti. İlin ballagası, sakıt çağrısı, Kurban Nazır Kerim Amangul Mehmet Nur Murat Sarıhan, tağın sarısı. Bugün şu ustadlar tirseğine kalli. Halipalar, çın ustadlar, ägirtler. Şunun için arka dağı serdara, alkış aydiyar, ruhu veren şägirtler. Hormatly adamlar, häzir şol şägirtlerin biri Türkmen owazy teleýaýlymynyň halk saz gurallar ansamblnyň bagşysy Şaguly Hojamguliýew, Türkmen düzüni wasp edýän, Türkmen sehralaryny wasp edýän Türkmen düzüm atly ajaýyp aýdymy siziň üçin ýerine ýetirer. Diňläriň mähmanlar. Hormatly adamlar, aýdym sazda baramyz. Dowam edýär. Häzir siziň üçin Serdar Bayramow, Can diýen türkmen halk aýdymly ýerine ýetirip berer. Diňläriň.
Halkın hizmetine göwünjen gerip, toylarımızda dürler seçen bağışı sen, heves bilen bağışı kärine buyurup, müňläp göwünleri atşan bağışı sen. Hormatly adamlar, şu häzirki aýdymlary ýerine ýetirip oturan bağışymyz Serdar Bayramowdan gelinler diýen bir sahagan meşhur aýdymy bar. Bastyna.
sağ olun. Hormatly adamlar, mukaddes toprak doğrusunda yazılan şeyler bir setir var. Bu sonucundan gözüne yaş aylanıyor. Şu güzel toprağın üstünde durkan, geçmiş tarih gözünde canlanıyor. Mukaddes toprağın üstünde durkan. Bağışlar coşun, oşa tar bilen, gerçekler kurşolun, namus ar bilen, yattan yigitlerini keymir kör bilen, şu güzel toprağın üstünde durkan. İlerin karada gayran karagım, şu aradan asıl teyin deregin, bu son görsüllüsü barka yüreğin, entek şu toprağın üstünde durkan. Sana bağış edilen meşhur mukami, sıyınlasan tolguyan, dengil depeği, geçmiş oğalı gözül mekanı, söyün şu toprağın üstünde durkan. Hormatly adamlar, şu halipa şagirdlik yolunu bile ünleyen Türkmen halkının milli lideri Kahraman arkadağımıza, arkadarlı Kahraman serdarımıza köp sağ olsun aydiyaz. Oy, Türkmenin düzünne, Türkmenin ilinne, meşhur sağ senedimiz olan Lutar Kızak'ın sesi hemişe yanlanıp dursun. Biz şunki davara katnaşan ehli mihmanlara, bağışlara, sağlanlara, halifalar sizin hemmenize köp sağ olsun aydiyaz. Mehriban vatandaşlar, şunkun halifalar bektevi, halkın ruhu mirası atlı, aydım sazlı davramının ahirine, şu azayip davranı geçirmeye yakından yardım eden Türkmenistan'ın Medeniyet Ministerliğine, Türkmenistan'ın Ahıl Vilayeti'nin Medeniyet Müdürlüğüne, şeyle de kurumaçılık işlerine yakından yardım eden Göktepe etrafının hakimliğine, öz adımızdan davara katnaşan ähli mehmanlaryň adından köp sağ bolsun aýdýas. Halipalyk şagirdlik ýolunu ýygyderli dowam etdirmäge aýratyn bir uly mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri Kahraman arkadağımıza, arkadağlı Kahraman serdarımıza şu döredip berýän ajaýyp mümkinçilikler için, sunňata goýan sarpalar için köp sağ bolsun aýdýas. Oy olaň zanlar sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun, ähli tutumly işleri, rawaşlyklary beslensin.